Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayýas. Hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Salman bin Hamad Al Khalifani Bahreyn padşalygynyň premier ministri wezipesine bellenmek münasibetli gutdy. Türkmenistan prezidenti ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Bahreyn padşalygynyň premier ministrine berk jam saglyk, bagtyarlyk we Bahreyniň dogunlyk halkynyň parahatçylygynyň, awadançylygynyň hemde güllep etmeginiň bekfidini alyp barýan döwlet işlerine uly üstünlükler ardy etdi. Hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow yurdumyzda dokma senatyna değişli önümleriň möçberiniň artdyrmagyna, ýokary teknologiýaly döwrwap kärhanlaryň gurulmagyna we odol kerekede diýenleriniň döwrwaplaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berýär. Bu bolsa yurdumyzda dokma önümleriniň görnüşleriniň we hiliniň ýokalanmagy bilen bir hatarda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligiň ösdirilmegini şertlendirdi. Bätişge okuyup ykdysadyt kemaly getirmek yurdumyzda durnukly ösdürmek, ony dünýäniň ösen döwletleriniň hatarına çykarmak ygtybarly ýol bolup durýar. Şuna baý yerli ferişdeleriň esasyny innowasion önümçiligi döretmek üçin düýpli maýa goýunlarynyň goýulmagy, önümçiligiň hiltaýdan döwrwaplaşdyrylmagy we diversifikasiýalaşdyrylmagy netijesinde halkara bazarlaryna çykmagy giň mümkinçilik alan dokma toplumlaryna möhüm orun berilýär. Yurdumyzyň dokma senaty toplumdan we innowasion esasy döwrwaplaşdyrylýar. Ýokary teknologiýaly önümçilik düzümlerini döretmek, baý tebigi ferişdelerimiziň paýta önümçiliginiň binýadyny durly görnüşli we bätişge okuyuply önümleriň öňürüşini artdyrmak ugrundaky wezipeler üstünlükli çözülýär. Häzirki wagtda bu ulgam dünýä ilminiň we tejribesiniň iň öňde barjy gazananlaryny esaslanýan türkmen ykdysadytyny senaga taýdan ösdürmeň esasy ugru bolup durýar. Häzirki zaman ýokary teknologiýaly, sanly ulgam bilen üpçün edilen kärhanlaryň işi geridilmegi hil wagtda halkara ölçeglerine kybap gelýän, bätişge okuyuply önümleriň öňürilmegine niýetlenenler. Mälim bolýaly, paýtaş kärnişler her ýyl ag altyndan bol hasyl ösdürip ýeşdirýärler. Bu bolsa yurdumyň dokma toplumlarynyň sağlyşky işini, olaryň önümçilik kuwatlyklarynyň ýokurlanmagyny üpçün edýär. Hormatly prezidentimiz daýhanlaryň ýokary öňürjilikli zäkmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl öňürip, halal zäkmetler bilen baýamaklar üçin ähli şertler döredip berýär. Şu ýyly mukaddes türkmen topragy baby daýhanlarymyza rysgaly çilli. Dokma senat budagyny nak ýüplük, nak matalar öndürmekde, tikin bu örme önümlerinin ösdirilmegini öpçün etmekde maksatnamalaryň şäherler durmuşy geçirilýär. Yurdumyzyň ugurdaş kärhanlarynyň döwrwaplaşdyrylmagy, önümçiligiň görnüşlerini ýetgiderli giňetmegi we möçberini artdyrmagy, taýýar önümleriň täze görnüşlerini özleşdirmegi mümkinçilik berýär. Şolar daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutmagy okuyuplydyr. Öz mümkinçilikler boýunça aýratyn ähmiýetli dokma kärhanlary yurdumyzyň içerki bazarlaryny ullar we çağalar üçin ýetlenen durly geýimler bilen üpçün edýär. Şeýlelikde welatlarda we paýtatymyzda ýerleşýän häzirki zaman sewda toplumlaryny gala, bürgüt, nusoy, ýeňiş harit nişanly bolan taýýar önümler, ullar we çağalar üçin ýetlenen sport geýimleri halkymyzyň uly isleg bildirýän haritlaryny uruly. Olaryň sewdasyny goraýan dukanlaryň işgärleri bu haritlaryň halkymyzyň arasynda uly meşhurlygy eýe bolanlygyny gowunç bilen belleýärler. Ekologiýa taýdan arasy önümler hil wagtda ýokary görkezlere eýe bolanlygyny aýratyn bellemeli. Yurdumyň dokma kärhanlaryny çykarýan önümleriniň türkmen eksportynyň aglaba bölegini düzýänligi biziň yurdumyzyň dünýäniň iri dokma senatly döwletleriň bir hökümini ýagyrdyly kuwatynyň aýdyň suwtnamasydyr. Bular diňe bir daşary ýurtly önüm öndürjileriň uly isteginden peýdalanýan paýta süými, ýüplükleriň durly görnüşleri, matalan, trikotaj önümlerde olardan taýýarlanýan taýýar önümler, öý hojalygyna ulanýan dokma önümlerdir. Yurdumyzda öňürilýän dokma önümleri özüniň ekologiýa taýdan arasylygy, ýokary hili hemde ajaýyp bedeg bilen daşary ýurtly sarpejliň ünsini çekýär. Dokma toplumlarynyň agdyr işgärleri her bir bayramçylyklary uly zäkmet üstünlükleri bilen garşylaýarlar. Bagtyarlyk ruhy bilen joşguly zäkmet çekýän dokma toplumlarynyň işgärleri önümçiligiň täze ugurlaryny döretmek bilen bir hatarda, önümçiligiň hil derejesine aýratyn üns berýärler. Şonlukda taýýarlanýan önümler ýurdumyzda hereket edýän ekologiýa talaplaryna dolaýyk gelýär. Bu bolsa taýýarlanýan haritlaryň sarpejler tarapyndan uly isleg bildirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Umuman yurdumyzyň dokma kärhanlaryny hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça işlenip taýýarlanýan, daşyndan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligi artdyrmak boýunça döwlet maksatnamanyň şähertlerini ýetgiderli işler alınıp barylýar.
Dünyada kuwatly ykdysadyty bolan döwlet hökümini barha ygtybarly orny ýeleýän Türkmenistanyň dokma senatyna ýeten belen sepkitleri şanly senaga batlanyp öndürilýän giň möçberli önümçilik işlerini öz beýany tapýar. Şeýlelikde Mehriban arkadamyzyň ýurdumyzda ösen döwletleriň derejesine çykarmak uğruna edýän ýezgiderli taýlasy özüniň oňy netijesini berýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň kuwatly durmuş uğurly ykdysadyty Mehriban halkymyzyň awadançylygyny ýokalanmagyny, watanymyzyň mundan beýlegem gülle wetmegine gönükdirilen giň möçberli işleriň netijesini ähli uğurlar bilen bir hatarda dokma senatynyň iş tepkinleri ýezgiderli artýar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministriniň Ýaponiýanyň Türkmenistany täze bellenen ilçisi Hiroyuki Yamamoto şeýlede Italiýanyň Türkmenistanyňky täze bellenen ilçisi Luciano Galli bilen duşluklar geçirildi. Ýaponiýanyň Türkmenistana täze bellenen ilçisi bilen geçirilen duşuň barşyna diplomatlar döwletary we podagary derejesinde Türkmen-Ýapon hyzmatdaşlygynyň işe käsetini belläp geçdiler. Türkmenistanyň başlygynyň Ýaponiýa bilen gyzyklanma bildirilýän ähli ugurlar babatynda gatnaşyklaryň ösdürilmegine ygyrarlygy beýan edildi. Taraplar siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginiň meselelerini arap maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň we Ýaponiýanyň sebitlerini we halkara düzümleriniň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine hyzmatdaşlygynyň netijelik käseti bellenip geçildi. Iki ýurdun ulgalmagyny esasy siýasy geňeşmeleriň geçirilmegi bilen birlikde daşary siýasat edaralarynyň ugury boýunça gatnaşyklarynyň netijeligini ýokdaldy. İki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginiň we pogtalandyrylmagynyň täsiri gural hökmünde Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogy öňe çykarly. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki toporlaryň netijeli işe bellenip geçirildi. Taraplar bilim, ilim we medeniyet ulgamynyňky özara hereketleriň geljekde de hasa işçileşdirilmeginiň zerurdygyny noktadylar. Medeni insanperwer ulgamyna öň gazanylan ulaşyklar kemme taraplaryň durmuşa geçirmek maksady bilen diplomatlar iki döwletiň ugurdaş düzümleriniň ugry boýunça hyzmatdaşlygyň aýratyny ähmetini noktadylar. Şeýlede Italiýanyň täze bellenen ilçisi bilen geçirilen duşuň barşyna diplomatlar iki taraplaryň siýasy gatnaşyklaryň aýratynlyklaryny, şeýlede Türkmenistanyň we Italiýanyň arasynda ykdysady, sowda, maýy goýun hemde medeni insanperwer ulgamlaryna gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we ösüş mümkinçiliklerini arap maslahatlaşdylar. Özara hereketleriň iki taraplaryň guralarynyň çekilmegi bilen birlikde hyzmatdaşlygyň hukuk binýadyny giňeltmegi mümkinçiliklerini de seredilip geçildi. Halkara meydançylaryna ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine özara hereket etmegiň oňun tejribesi bellenildi. Awreli platformalaryň çatyrygyna halkara başlangyçlaryň we teklipleriň özara gollanylmagynyň aýratyny ähmetini talap geçildi. Medeni insanperwer ulgamyna gatnaşyklary işçileşdirmek meselelerine üns berildi. Bu gurda medeni dialogyň döredilmegi we iki ýurdun daşary işler ministrlikleriniň arasynda ýol kartasynyň taýýarlanmagy boýunça bilelikdäki işleri işçileşdirmegiň zerurlygyny noktaldy. Türkmenistanyň Italiýada sergilerini guramagyň şol sana Milan şäherine sowda wekilhanasynyň açylmagynyň mümkinçiliklerini seyretmek aral maslahatlaşmalaryň aýratyn ugur boldy. İşçiň ýagdaýda geçen sehotdaşlygyň başynda Italiýan kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk belenip geçildi. Taraplar özara gyzyklanma bildirilýän ugurlaryň ählisi boýunça netijeli gatnaşyklaryň dowam etdirilmegine önam berdiler. Şu gün jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň döredülen gününe gabatlanyp Türkmenistanyň ýaşlar bayragyny gowşurmak dabarasy geçirildi. Mehriban arkadamyz Türkmen ýaşlarynyň işlerini ýokary baha berip, olaryň watanymyzyň güýji we kuwaty, mertebesi hemde awry şeýlede beýik geljek bolup durýanlyklaryny aýdýar. Döwlet başlarymyzyň durnukly ötüş maksatlarynyň milli kanunçylygyň çäklerine hemem halkara ýörelgeleri ýasatyna ýaşlar siýasatynyň üstünlikli amalaşdyrylýanlygyny bellemek gerek. Häzirki zaman dünýäniň siýasy, ykdysady we durmuş ýagdaýlary şertlerini ýaşlar döwletiň uzak geljegi nazarlayan ötüşinde strategik güýç bolup durýar. Hormatly arkadaşlarymyz 2019-njy ýylyň sentýabr aýynda Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň 6-njy gurultoýyna gatnaşylan öňünde çykyş edip, möhüm jogapkärlik hemde anyk wezipeliň toplumyny, şeýlede döwlet ýaşlar siýasaty we milli ötüş strategiýalary çygyryna işlen esasy ugurlaryny ketgitledi. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly arkadaşlarymyzyň öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirýän gurama öz agdalarynyň bilim başarnygyny we ukyplaryny garaşsyz watanymyzyň sağlamlaşykly ötüşine gönükdirmegini gadanýar.
Yaşlar guramatının döredilen senetinde döwletimiň garaşçylygynyň berkidilmegine, ýurdumyň ötüşine münasip goşan, zähmetde we dörejilükde ul üstünlikler gazanan ýaşlar diýilýän maktabrasy asylly däbe urly. Türkmenistan bitaraplyň mekansy gary bilen geçýän ýylda ýurdumyň ähli welaýatlarynyň we Aşgabat şäheriniň medeniýetde, edebiýatda, sunwatda, ilmde we tehnikada, bilimde terbiýeçiligi işinde, sportda, saglyk goraşda we beýleki urlarda has tapawutlanan ýaşlaryň 47-si degişli guwanamalary we gymmat bahal sowgatlara münasip bollar. Türkmenistanyň ýaşlar bayragyna münasiplen hataryny ýokary okuw we orta mektepleň muallimlary, talipleri, okuwçylar, aspirantlar, dörejilük toparlarynyň agdalary, jurnalistler, dürli ministrlikleň we pudoklaryň dolanýan idaralaryň hünärmenler bar. Hemmelere dawral ýagdaýda hormatlar qadagymyň adyndan sowgatlar gowşurly. Bellenşiýaly Mähriban arkadagymyň ýygydarly aladat netijesinde ýurdumyzda raýatlaň şol sanda ýaşlaryň bagtyar durmuşy, olaň kimmi taraplaryň sağlaşykly ötüşi we has batyrgy meýilnamalary durmuşy geçirmekler üçin ähli zerur şertler döredilýär. Dawra gatnaşylar ýaşlaryň mümkinçiliklerini açyp görkezmeklerini gönükdirilen içeri we daşary siýasat üçin Mähriban arkadagymyzda çuňgury hoşallyklaryny beýan etdiler. Olar ýurdumyzyň ýaşlarynyň watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ötüşine, halkymyzyň şöhratly ýeňişlerini we eýleýän belin tepkitlerinin artmagyna münasip goşun-goşokdyklaryna döwlet başdanmydan anardylar. Men Türkmenistanyň Ahryman Atamurat Niýazow adına mektebiniň 11-nji synp okuwçysy Şeýhi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Gahryman arkadagymyň tarapyndan eglan edilen Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylyna ýene-de bir taryh wakanyň şaýady bolýar. Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi bilen hormatly adam münasip bolmak maňa da meýesser etdi. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge, şeýle giň mümkinçilikler döredip beren Gahryman arkadagymyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleriminden beýlekde diňe rowaşlyklara beslendik. Men Türkmen Döwlet Binalar Gurulşyk Institutynyň muallimi Döwletgeli Durdymuhammedow. Türkmenistan bitaraplyň mekany ýylynyň her birine ýatdan çykmajak şanly fenerlere, toýdur bayramlaryna, beýik ýeňişlere zähmet üstünlikler ösenýär. Garaşsyz bak bitar Türkmenistan watanymyzyň hemiçelik bitaraplaryň şany 25 ýyllyk toýunyň bellenilýän, dawranylýan günlerini meniň durmuşymda hem ýatdan çykmajak şanly wakalaryň biri bolup geçdi. Ýurdumyzyň ýaşlaryň arasynda zähmetde, dörejilükde, sportda, sunwatda öz okuyup başlanıklaryny hassa açyp görkezmek, beýan etmek maksat bilen geçirilen Türkmenistanyň ýaşy bayragyny almak uğrundaky bu çärede maňa hem Türkmenistanyň matbuaty ýaşy ogramynyň merkezi geňiş tarapyndan Türkmenistanyň ýaşy bayragynyň eýesien hormatly adam nasip bolmak bagty meýser etdi. Bizim bahtiyar ýaşlarymyzda, talip ýaşlarymyzda häzirki zaman dünýäniň iň öňüne laýyk derejede ilim bilim almaklaryna, dörejilük bilen meşgul bolmaklaryna, sport bilen ýygydarly işleň meşgul bolmaklaryna döret berýän ähli mümkinçilikler üçin hormat prezidentimizde köp sagawatna ýat. Gahryman arkadagymyň parasaty ýolaşyna ýurdumyň ähli ulgamlaryna ul ötüşe gadanýar. Hormat prezidentimiz biz ýaşlaryň hak hownary, Gahryman Mähriban arkadagymyzy şol ýaly bir döret berýän ähli mümkinçilikler üçin ýene bir ýola çäkde sagawatna ýat. Goý dünýäde gadlen milli liderimiň jany sag, ömrü uzak, belent baş aman bolsun. Ýurdumyzy gülledi we sürmekde alyp barýan dünýä sork işleri elmydama rowaj alsyn. Men Türkmen Hocalyk Institutynyň Gidrometeorologiýa we hojalyk mexanizmleşdirmek fakultetiniň 5-nji ýyl talebi Kasym Dursunow. Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Ýaşlarymyzda döredilýän ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp hormatly prezidentimiň birebir ýatnamyny ödemekde, geljekde de okar işler döredýär. Portatdan peýdalanyp Gahryman arkadagymyda biz ýaşlar üçin döredip berýän giň mümkinçilikler üçin köp sagawatna aýdan halkyna ak ýolun alyslara alyp barýan Gahryman arkadagymyň jany sag başydyk alyp barýan il wagtly umumy adamlara ähmiýetli her bir tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde ýurdumynyň belli kompozitory Çary Nuruýemowyň 80 ýyllyk ýubileyine we oň dörejiligine bagşlanan meden çäre geçirildi. Online görnüşinde geçirilen çäre ýurdumynyň medeniýet we sunwat ustatlary, belli kompozitorlar, Türkmen Milli Konservatoriýasynyň muallimleri, talipler gatnaşdylar. Şeýle-de oňa video aratnaş arkaly Türksoy halkary guramatynyň baş sekretary, Azerbaýjan, Özbegistan, Türkiýe Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Tataristan, Kazakystan, Kyrgyzstan respublikalarynyň belli kompozitorlary we hormatly medeniýet işgärleri gatnaşdylar. Çykyş edenler Türkmen kompozitorlarynyň döredeni eserleriniň dünýä medeniýetiniň ösmegine münasip goşun-goşanlygyny bellediler we ýurdumynda meşhur kompozitorlaryň asly işlerini we olaň dörejilik dünýäsiniň ýygydarly ösüriljekdigine inam bildirdiler.
Online tertibinde geçirilen duşun dowamyna Sarı Nuri Infung ömrüne we dörejligine degişli video film görkezildi. Şeýle-de şäherň dowamyna çykyş edenler milli saatsynyň ösmegini we bu gurda halkara hyzmatdaşlygynyň işeňleşdirilmegine münasip goşun türkmen kompozitorlarynyň döreden saat eserleriniň ähmiýeti barada gurrun berdiler. Soňky ýyllarda ýurdumyzda milli medeniýetiň we sunuwatyň ösdirilmegi, oň dünýä derejesine çykma uğruna döwlet tarapyndan ýygyderli tagalla edilýänligi üçin mähriban arka dagymyda hoşarlyk sözleri beýan edildi. Duşun dowamyna Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestrinyň belli kompozitoryň saat eserini ýerine ýetirmegi şäherň ähmiýetini has artdyrdy. Davran dowamyna Sarı Nuri Infung döreden aýdymlaryna da giň orun berli. Oň dowamyna edilen çykyşlaryň aýdym saallar bilen utgoşmagy şäherň ähmiýetini has artdyrdy. Şeýle-de goňşy ýurtnyň milli sunwat institutlarynyň saadanarynyň, aýdymçylarynyň şeýle-de halkara wätleşikliň ýeňjileriniň belli türkmen kompozitorynyň eserlerini ýerine ýetirmegi has täsirli boldy. Hormat Prezidentimiň ekin meýdanlaryny ilatymyda köp sewilerilýän gök we bakşy önümler bilen ýylyň ähli pasyny bolelin üpçün etmek bardy öňde goýan bu diýipleri pek zähmetden rysgal döwlet tapýan daýhanlary hasam netijeli zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Bu aýdylanlar bolsa, şu günler Ahal welaýatynyň Bekerden we Akbuda etraplarynyň gök ekrançy daýhanlarynyň hemde telekeçi bakçyçylarynyň ekin meýdanlaryny gök bakşy ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek uğruna alyp barýan netijeli zähmetlerinden hem aýdyn görnýär. Yurtumuzda arkada Prezidentimiz tarapyndan bünyada tutulan berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň hasyl ussatlarynyň yklasy bilen bereketli toprağymyzda ösürilip ýetişdirilýän ýokary ýerli gök bakçy önümleri uly islige eýe bolýar. Şol önümler bugünkü günnä ak bazarlarymyzda wedep, halkymyzyň azyk üçinçiligine uly goşanty bolýar. Hormatly Prezidentimiň bu babatda kabul eden il-urt behwetli kararlaryny durmuşa geçirmegi özleriniň baş maksady edinen Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň işine ussat ekrançylarynyň taýlasy bilen ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän gök önümlen göz okunurjy bereketli hasylynyň bolsa, ilatymyzyň bu babatda ösen islerini kanagatlandyrmagy oňaýyn ýardym edýänini aýratyn bellemek gerek. Şu ýyly etrapda kelem, käşir, soğan ýaly ekinden ekişem öz wagtyny geçirilip, talabalaýyk oňut ýyda işleri alınıp barilýar. Etrawyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän gök ekinleri aratenikanyň talabyna laýyk ýyda işleri geçirilýär. Gök ekinleri ýyda işleriniň ýagdaýyna degişli hunarmenler tarapyndan gözegçilik edilýär. Munyň özi her kärine çiň işe bolan jogapkärçiligini hasam artdyrýar. Milli liderimiziň owu hyjylyk pudogyny ähli taraplaryň ösdürmek we kämilleşdirmek barada tagçylyklaryny asylly ýörelgelerini öwren ussat telekeçi ekrançylar şu ýyly welaýatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ilatyň günnelik isleg bildirgen önümleri bolan ýeralmanyň bol hem bereketli hasylyny ýetişdirip kemale getirdiler. Häzirki wagtda bolsa ýeralmanyň täze hasyly ýetişip, şol hasyly ýygnamak işlerine de dol depgine ýerşildi. Şeýle göz okunurjy hasyl göreninde bolsa, bu önümlen öz toprağymyza ösýänligine kalbynda buýsunç duýgulary oýanýar. Akbuda etrawynyň magtumuly daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän ekin meýdanlaryny işleýän ussat kärençiliň ihlasly zähmetleri bilen şu ýyly ýetişdirilen yer almasynyň bol hasylyny öz wagtyna zaýasyz ýygnamak esasy gözüp bilen bir bolup durýar. Häzirki döwürde yer alman hasylyny ýygnamak işleri köpçülikliň gyzgalanly ýagdaýda alınıp barilýar. Telekeçi daýhanlaryň gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen yer almaly meýdanlary göreninde göwüň öterilýär. Ýygnalan yer almalar ýörüýte haltadary gaplanyp, etrawyň welaýatyň paýtagtymyň bazarlaryna buýurmalar esasyny aljylara uradylýar. Kalplary bu ýysonçdan doly. Geljekde de adyk bolşulugyny döretmekde pek zähmetlerine gaýgyrmajakdyklaryny ak ýürekden inanyrýan telekeçi bakçaçylar diýärimiziň hatam güllep ösme uğruna taýsy tagallar edýän gahrman arkadagymyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormat Prezidentimiň ýurdumyň welaýatlaryny döwrwap ýylyçyşganlary gormak we owu hyjylygyny hususy önüm önürjiler giňden çekmek bardy öňde goýan belent maksatly wezipelerini durmuşa ornaşdyrmakda Mar welaýatyna da uly işler alınıp barylýar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe welaýatyň çägini uly gowrumly ýylyçyşganlaryň bir näçe gurulyp işewur telekeçileriň ahlasy çekýän zähmetleri netijesinde içerki bazarlarymyz ter gök önümler bilen ýeterlik üpçün edilýär. Mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary we hususy gomyň erkin ösmegi barada edýän uly aladalary bilen Mar welaýatynyň çägine gurulan döwrewap ýylyçyşganalarda halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan tergoý önümleri ýetişdirmek işlerine aýratyn uly ähmiýet berilýär.
döwlet tarapyndan döredilýän ýeňilliklerden, hususy ulgamy ösdürmek barada alınıp barylan işlerden ruhlanyp zähmet çekýän işur telekeçiler öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guramak bilen giň meýdanlarda giladyşgana şertlerine ekologiýa taýdan arasy tergöw gönümleri ýetişdirmekde baý iş tejribesini toplaýarlar. Vilayetde owu hojalyk işlerine, hususy önüm öňerçilen giňden çekilmegi netijesinde döwrüwap ýyladyşganalarda ýetişdirilýän göý gönümlen görnüşleriň barhartya. İçerki bazarlarymyzda göý gönüm bolçulugyny döretmek barada alınıp barylan giň möçerlik işlere münasip goçun toşýan hususy kärhanadan birem Maritrawnyň çägindäki Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Halal Dog'un hususy kärhanasy 4 hektar meýdan tutýan bu ýyladyşgana hojalygynyň işe başlanyny uzak wagt geçmedigen bolsa, häzirki wagtda bu ýerde pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşi ösdürilip ýetişdirilýär. İşur telekeçilen ihlasly zähmetleri bilen ýyda ýetirilýän ekinler bol hasyl toplaýar. Ýyladyşgana hojalygynyň ekinleri damjalaýyn usuly sugurmak, dökün bermek, howa alyş çalşygyny amalaşdyrmak ýaly ähli işleriň awtomatik usuly dolanyrylmagy, pomidordan bol hasyl almaklygy esasy şert töredýär. Bu ýerde toprakda şertlerde ýetişdirilýän ekiniň her bir düýbüne göwnejäi ýyda ýola goýulýar. Ýyladyşgana hojalygyny ilmiň gadanalarynyň ygtybarly usullarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagam özüniň oňy netijelerini berýär. Ekologiýa taýdan arasy pomidorlar halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny bezer. Mar vilayetinde daýhan birleşikleri bilen özleri şertnama baglaşyp işleýän ýyladyşganyň işgärlerim häzirki wagtda hyýaryň, balgar burçunyň we beýleki göý ekinleriň bol hem betgenlik hasylyny kemale ýetirýärler. Mar vilayetiniň wekil waziri etrawynyň Jumadurda Atajan Fadnaky daýhan birleşiginiň 5 hektar meýdan tutýan ýyladyşganasyna da ýetişdirilýän göý ekinleri göwnejäi ýyda edilýär. Ýyladyşganada howa şertleri kada laýyk saklanylýar. Ekinlere öz wagtyna suw berilip, dökünler bilen iýmitlendirilýär. Tejribeli daýhanlaryň ekinleriň her bir düýbüne edýän ýydaklaryň netijesinde göý ekinler öz wagtyna bol hasyl toplaýar. Arkada prezidentimiziň ýurdumyzyň bazarlaryna göý gönümlen dürli görnüşleri bilen üpçün etmek barada tawşyryklaryna münasip iş bilen jogap berýän käreneçi göý karançylar şunlar hasam ihlasly zähmet çekýärler. Watanymyzda haýwanat we ösümlik dünýäsiniň baýlygy, ajaýyplygy bilen tapawutlanýan kunjoklaryň biri deňiz kenaryna ýerleşýän Hadar Döwlet TV gorohanasy. Gorohananyň umum tutýan meýdany häzirki wagtda 268 000 hektar golaýlýar. Gorohananyň iň uly bölegi bolan Hadar meýdançysy ýalpak suwly Türkmenmaşy, Balkan we Demirgazyk çeleken ýaly aýlaglary hemde olaryň daşyny gursap alýan 1 kilometrlik goro zowlaklaryny ölçün alýar. Meýdançanyň 70 götürüm goly ýerini suw akwatoriýalary eýleýär. Gorohananyň meýdançalarynyň irki döwürlerde amderiýa bilen ara gatnaşygynyň bolanlygy olaryň täfin taraplarynyň merdir. Uzboyun üstü bilen kiçi we uly Balkan dağlarynyň arasyndan geçip gelen derýanyň süýji suwy şol aýlalarda dürli elementlere baý bolan çökünlerden ibarat bolan mes toprakly ýerler emele getiripdir. Bu aýlalardaky suw otlaryň baý gorlary göçýän wagtyna deň jalyp geçýän hemde şu aýlalarda gyşlamaga galýan sakar baraklar, almabaş, gydylbaş, garamtyl ördek ýaly otyýan guşlaryň müňlerçesiniň iýmitlenmegini üçin edýär. Gorohananyň ikinji bölegi bolan Esengul meýdançysy Hadar meýdançysyndan 300 kilometr golaý daşlykda ýerleşýär. Övde urny Etrek derýasynyň suwunyň deňre gelip goşulýan ýerlerini gamış tokoýluklary emele gelipdir. Munyň özi durly guşlaryň köp sanasynyň köwürtgelep, köpelmek üçin saklanyp galmagyna ýardam berýär. Gorohanada ösümlikleriň jemi 416synyň we kömelekleriň bolsa bir näçe görnüşiniň duş gelýänligi mälimdir. Şolardan 8-si feýrek duş gelýän ösümlikler hökmünde Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 3-nji neşriniň sanawyna girdilendir. Şeýle Gorohanada guşlaryň 300-den gowrak, balyklaryň 61, süýdemdirjileriň 46, süýrenjileriň 39 görnüşi hasap alınanlar. Bu ýerde duş gelýän canly jandarlaryň köp görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilenler. Şonuň ýalym Gorohananyň suw giňişliklerini Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilen Hadar ýylan sypat balygy, bekre balygy, adatmaky balygy, ak adatmaky balygy duş gelýär. Görüň edilýän Gorohananyň öňünde durýan esasy maksatlaryň biri Demirgazyk ýurtlarynyň gyşlamaga gelýän, hemde güýt we ýaz aýlaryna göçýän wagtyna deň jalmaga gelýän guşlary ilmi taýdan öwrenmek hem olary gorap saklamakdyr. Guşlaryň durly görnüşleri Hadaryň Türkmen kenarynyň suwlaryna sür-sür bolup uçup gelýärler. Ir göçüp gelýän guşlar bira deň jalyp güýç kuwaty gelenlerinden soň günorta ýurtlary tarap ýollaryny dowam edýärler. Geç gelýän guşlar bolsa gyşlamaga galýarlar. Gyşlamak mövsümi noýabr aýyndan fevral aýyna çenli dowam edýär.
Şeýlelikde guşlar her ýylyň ençemaýlaryny gorokhananyň ýyly ýumşak klimatynyň hemde bol iýmit gorlarynyň peýdalanyp geçirýärler. Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň sanawyny gerdiren guşlaryň 70 götürümden gowragynyň huç gorokhanada duş gelýäniginem aýratyn nykdamak gerek. Gorokhananyň düzümindäki ogurjulu adasynyň esasy maksudy ören seýrek duş gelýän keyikleri ýarym erkin ýagdaýda saklap köpeldip, kem-kemden diýarymyzyň durly künjeklerini göçürmekdir. Ösümlik we haýwanat dünýäsiniň görnüş düzümleri, olaryň biologik we ekologik aýratynlyklary gorokhananyň ylmy bölüminiň uzak ýyllaryň dowamyny geçiren barlyk işleriň netijesinde ýüze çykaryldy. Şu günler sportun durly görnüşleri boýunça geçirilýän ýaşlar usatlaryň ýüze çykmagyna ýardam edýär. Kämil türgenleriň köp bolmagy üstünlikleriň başlangyjydyr. Häzir kullerde sport we ýaşlar syýasaty bilim ministrlikleriniň meýilnamasyna laýyklykda giňerinde ýaýwanlandyrylýan sport beýasleşiklerini esasy wezipe ýokary netijeleri kazanmak bolup durýar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutunda ýaýwanlandyrylan sport beýasleşiklerine özara duşlara giň gerim berli. Oýlaryň her biri ýokary okuw mekdebiniň talyplarynyň tejribeleriniň artmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek üstünliklere tarap anamly ädimlerdir. Ýeňşe bolan anam Magtymul adyna Türkmen Döwlet Üniversitetinde geçirilen sport beýasleşiklerine öz bolşy bedeg berdi. Ýarşlar bu ýokary okuw mekdebiniň talyplarynyň kämilleşmegine ýardam edýär. Durly ogurlar boýunça beýasleşik özüne jemleýän ýarşlar Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutunda hem geçirildi. Ýa-da geçirilýän ýarşlar bu ýokary okuw mekdebiniň talyplarynyň ustatlygynyň artmagyna mümkinçilik berýär. Gyzykly oýullar iňçe tilsimler öwrenmeklige şert dörejer. Çekileşi häzirde betlenýän ýarşlar üstünliklere tarap ilkinji ädimlerdir. Daşowdaky Türkmen Owajylyk Institutunda geçirilen sport beýasleşikleri ruhy bilentligi betlenýär. Ýa-da geçirilen ýaşlar üstünlük babatda öňde goýulan maksatlary ýetmek üçin giň mümkinçilikler dörejer. Bu ýagdaýda türgelleriň arasyndaky duşlarda aýdyn görmek boldy. Ýokary guramaçylykda geçirilen ýaşlar türgeller üçin öz boşly taýýarlygy öwrülýär. Hormatly anlar, Nusa ýurdumyzyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 16-njy noýabrda saat 20-den 17-nji noýabrda saat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welatyny ütkäp durýan bulut hawa borup günne ordan 7 sekundda 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çelmaýyl. Günüdine 5-10 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 3-8 gradus maýl bolar. Ahal welatyny ütkäp durýan bulut hawa borup bunyň ahyryna az kim ýağış ýagar. Demiradyk günne ordan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çelmaýyl. Günüdine 7-12 gradus maýl bolar. Mar welatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, demiradyk günne ordan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çelmaýyl. Günüdine 7-12 gradus maýl bolar. Lewap welatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, demiradyk günne ordan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çelmaýyl. Günüdine 6-11 gradus maýl bolar. Daşowd welatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, demiradyk günne ordan 7 sekundda 9-14 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 4-9 gradus sowuk. Günüdine 3 gradus sowukdan 2 gradus çelmaýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, günüň ahyryna az kim ýağış ýagar. Demiradyk günne ordan 7 sekundda 8-11 metre ýetýän şimal üfer. Hawa gijesine 0-2 gradus çelmaýyl. Günüdine 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy arşylýan. Edil watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de göýüs pasynyň dowam edýän günlerini, howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasyla görä geyinmegi maslahat berýär.
Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban demler, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşerýär. Ýahly tüşen özenli bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş tawaryň edilerler.